Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 16 fevralyny aksanyny Türkmenistanyň Türkiýe insanperwerlik ýüki iýerildi. Türkmenistan daşar ýurda 104 000 tonna pomidor eksport etdi. Azat Dönmezov Rusyada konsert verdi. Hindistan 250 sany uçar satyn alar ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. Türkmenistanyň Türkiýe insanperwer ýüki iýerildi. Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasynyň Nowotaq insanperwer ýüki iýerildi. Bu barada Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistana adatan daşary we dowluk tüýäli elçisi Togan Oral Twitter jemgyýetçilik tory arkaly habar berdi. Meýlim bolşaly Türkiýe Respublikasyna ol geçen güýçli ýer titreme, giň möçürli weýrançylyklar getiripdi. Dogonluk Türkiýe Respublikasyna ilkinjileriň hataryna kömek goluny uzadan Türkmenistanyň eýýän birnäçe insanperwer kömekleri uğradyrly. Bu gezek Türkiýe 10 sany generator we 1500 ýyly adiýallary iýerli. Bu insanperwer ýüki Türkiýanyň Aşgabataq elçihanasynyň ýoly goýan haýyr sahawat işiniň netijesinde jemlendi. Bu ýük Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy arkaly Türkiýäge berildi. Türk diplomaty bu insanperwer ýüki üçin Türkmenistanyň raýatlaryna, kärdeşler arkadaşlyklaryna we zenanlar birleşigine, Türk kompaniýalarynyň işgärlerine minnetdarlygyny bildirdi. Türkmenistan daşar ýurda 104 000 tonna pomidor eksport etdi. Türkmenistanyň owakyjylyk önümlerini öndürjek hususy telekeçiler geçen 2022-nji ýylda ýyladyşhanalarda ösürilip ýetişdirilen pomidoryň 104 000 tonnasyny daşar ýurtlara eksport etdiler. Bu barada ýurdumyzyň resmi gazeti Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň maglumatlaryna salyklanyp habar berýär. Geçen ýylda daşar ýurtlara eksport edilen pomidoryň möçüri onun azalky ýyllakydan görnetýän ýokarlandy. Habar verilişine göre 2022-nji ýylda Türkmenistan Russiýa Federasiýasyna iň köp ýyladyşhana pomidoryny eksport eden ýurtlaryň hatarynda 4-nji orny eledi. Şeýle hem ýurdumyz geçen ýylda Täjikistan Respublikasynyň ýyladyşhanalarda ösdirilen pomidorlaryň 3-nji esasy ýurt boldy. Ýurdumyzda ösdirilip ýetişdirilen pomidor hasylynyň Täjikistana eksporty ilkinji gezek 2020-nji ýyly ýoly goýulypdy. Türkmenistanyň ýyladyşhanalarda göýek önümleri şol sany pomidor ösdirip ýetişdirmek üçin 712 hektar ýer bölünip berildi. Azat Dönmezov Rusyada konsert verdi. Russiýa Federasiýasynyň Moskwa oblastynyň Krasnogar şäheriniň Vega City Hall konsert merkezinde ýurdumyzyň meşhur estrada aýdymçysy Azat Dönmezowyň hemde Türkmenistan wagtlarynyň konserti boldy. Bu barada Türkmenistanyň Russiýadaky elçihanasynyň resmi saýtyna habar berildi. Oňa Russiýanyň ýokary okuw mekdeplerinde okuyan türkmen talipleri, bu ýerdäki diplomatik gulluklarryň wekilleri hemde beýleki hormatly mehmanlar gatnaşdylar. Türkmen aýdymçylarynyň Moskvadaky konserti özü seýrek ýagdaýdyr. Ve şonuň üçin oňa esleg barha ýokardyr. Bir näçe ýyl bäri Türkmenistanyň ajaýyp dörejilik toparlary Russiýa diňe medeniýet günleriniň çägine geldi. Şeýle de bolsa medeni insanperwer ugrunda iki tarapdan gatnaşyklar ösdürmek hasa işçiňleşdirildi. Türkmen estradasynyň otunyň Moskwanyň sahnasyndaky çykyşy ören uly gyzyklanma döretdi. Türkmenistana uly meşgullikden peýdalanýan Azat Dönmezov öz aýdymlary bilen tomaşaçylary haýrana goýan bolsa, deprek çalmakda meşgullyk gazanan Atajan Eýubowyň üflenip çalýan halyk saz guraly bolan türkmen tüýdügini çalman ustady Serdar Haydarowyň, şeýle hem Kerim Ilyasowyň ýolaşlygynaky Güneş aýdym saz toparynyň ajaýyp we gaýtalanmajak çykyşlary tomaşaçylaryň gyzgyn söýgüsine münasip boldy. Hindistan 250 sany uçar satyn alar. Hindistanyň Air India Ltd kompaniýasy Ýewropanyň Airbus aviaguruluşy konserninden 250 sany uçar satyn almagy meýilleşdirýär we bu urda degişli şertnama kol çekişdi. Bloomberg agentliginiň habar bermegine görä, Hindistanyň Air aviakompaniýasyna A320 Neo kysymly uçaryň 210-sy hemde A350 kysymly uçaryň 40 sanansy tapşyrylar. Bu arada online geçirilen dowuşçukda Tata Group kompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň ýoldaşçysy belledi. Bu dowuşçuga Hindistanyň premier ministri Narendra Modi we Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron hem gatnaşdy. 2021-nji ýylda Tata Group kompaniýasy Air India aviakompaniýasynyň paýnamasynyň bir bölegini satyn aldy. Şondan bäri kendi kompaniýasy aviakompaniýa $1,19 milyard maýy goýmoýdy.
Şeýlekem Air India aviakompaniyasy Airbus kompaniýasynyň esasy BSC Boeing kompaniýasynyň hem uçur sargyt etmegi meýilleşdirýär. Bu sargytlar Hindistanyň raýat aviasiýa pudugynyň taryhyndaky iň uly sargyt bolup, ol 13 milliard dollara barabar bolar. Ýakyn geljekde Hindistanyň raýat aviasiýasyna teze uçurlar zerur bolup durar. Ol hem ýurduň içerki bazarynaky zerurlygy üçin etmek üçin şeýlekem könülşen uçurlary tezelemek üçin gerek bolar. Ine mehriban müştaklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem ýurdumyzyň iň gowy etrawyny Türkmenistanyň prezidentiniň bayragy gowşurly. Türkmenistan Hatay Merkezi Aziýa Senagat we Maýa goýum forumuna gatnaşýar. Türkiýede ýer titreme zerarly ejer çekenler üçin 115 milliard lira. Manchester City ýene-de çempion bolar mukaýyaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişen okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanyna görüşýänçek, hoş sag bolan.